Esselamu Aleyküm hormatly dostlar, tanışmışlar. Dünyanın haysi kunjony yaşayamazsanız canınız sağ olsun, başınız dik bolsun. Hemişe yaxşı niyetde, yaxşı arzuda bolaylyň. Yaxşı niyet bolsa, yaxşı niyet yarım döwlet dipdirler. Ol bizim ata-babamızdan gelen nesile ola ona yetmek, yaxşı niyete, ümitlere yetmek ansat däl. Elbette ona türlü ýagdaýda göreşmeli, emma göreşmeňem eger hizi ugru bar, gansız göreş, kan dökmesiz göreş, onun hem bir devlete bir ýagdaýlarda peýdali, käbir ýagdaýlarda ýanyň durly manysi bar. Yani o oýna bolmaly diýjek bolýan, daşa ýurtda ýaşap beremmeseňiz hem, ukap beremmeseňiz hem, işlep beremmeseňiz hem hemmeňize tüýs ýürekden gowanýan, güýsenýän inşallah basmam koronavirus ýagdaýy, ondan Covid-19 o ýagdaýlar zatlar durly keseçikler adamın arasından ayrılar, düzelçik gider. Bütün dünya bir şey diýip ýa-da soň inşallah gelim gidemem bolar, ata watanymyz bilen, ilmi günümüz bilen, dogan anlaşmamız bilen men käbir aýtjak diýjek sözlerim bar. Häzir siz bilen böleşik bolýanym. Onuň sebäbi şi, men medem Facebook'umda da ya YouTube'umda da paragatçylyk üsleýän, paragatçylyk gawwarýan, asudalyk gawwarýan, deňlik gawwarýan, adam mertebesini ýokarda tutmaly, şonu medem wasfetýän, yani isleýän aýal maşgala bolsun, çağı bolsun, erki adam bolsun, garry adam bolsun, tawawut ýok hemme bir adam ýa-da haýsy eňişikde bolsa, haýsy dinde bolsa, haýsy renkde bolsa, gara bolsun, ak bolsun, sary bolsun, tawawut ýok. Her bir insan bir adamyň Hudaý Tagalaň bir döreden bennesip düşünýän. Her kim her hili döret bilýär, her hili ýagdaýa bolup bilýär. Şoň üçin biz hiç açan naşükür bolmaly, narda bolmaly, medem şükürli bolmaly. Bizim türkmen halkymyz nirde ýaşasa da, haýsy ýagdaýda da gynçylykda bolsa da, toýda da bolsa, ýasada da bolsa hemişe şükürli bolupdyr. Şükür edip ýaşapdyrlar, arzuda ýaşapdyrlar, umidde ýaşapdyrlar, paragatçylyk isläpdirler. Täze olaň başyndan durly uruşlar, ýagdaýlar geçipdir. Ine men häzir bir aýdym, hem aýdym diýsek bolýar, hem goşgy Amanjan, men Amanjan, yani ol bizim Awganistana türkmen dogallarymyzyň biri. Ol Awganistana ýaşaýar, käwagt bolan Türkiýede ýaşaýar. Durly aýdymlary bar, sazlary bar, şadyan, gaýgyly, gamly, her hil ýagdaýda. Onan bu taýda goşgusyna aýtýan musafirlik çekenseň diýär. Musafirlik diýmek aýraçylyk, bozgunçylyk, ýurtdan ilden günden aýra, hatda seni bir öz obaňdan hem şährinden hem aýra ýaşasaň, başga bir şäherde obada ýaşasaň, o da aýraçylyk bolýar. Ýurtdan aýrysaň hem o da şonu ýaly. Musafir şo manyda bar. Ondan soň goşguň sözüne soňuna getirýär, muşkulatlaryň nime çözülsün inşallah diýär. Muşkulat diýmek gynçylyk. Ýaşaýyşda, durmuşda her adam bir gynçylyk çekýär, ýa käbir zatlar adama gynçylyk bolýar. Aýraçylykdan, ýa işsizlikden, ýa okugdan, ýa enata görmekden, ýa doganlaş görülmezlikden durly gynçylyk çekýär. Şo gynçylyk çekip bermem özüm birini şaýady, özüm ýa men dostlarym, ýoldaşlarym haýsy ýurtda ýaşamada tawat ýok. Şewetsiýede bolsun, ýa-da Germaniýada bolsun, Awganistana bolsun, Türkiýede bolsun, Moskwada bolsun, nirede bolsa, Kanadaň bolsun ýa-da Amerikada nirde ýaşamasa, hemme şol tawat ýok, hemme şo aýraçylyk çekip berler. Emma aýraçylykda biz her näsen durly ýagdaýlar döreýär, şu durly ýagdaýlar bilen biz oýnap bolmaly diýip düşünýän. Özüm başyma düşdi. Ençeme ýagdaýlar her türlü ulanjak bolýar, peýdalanjak bolýar. Men dinimi çalışjak bolýar. Gelin dinimize girsen gaw boljak, şaý dinine ýa-da däme Bahaý dinlerine ýa-da başga däpde surlar bar, başga ýagdaýlar bar, zatlar bar. Diýen özlerini çekjek bolýarlar. ýa-da özüňi öz ýurduňa ýa-da watanyňa, ilmiňe garşy ulanjak bolýarlar. Bir durly oýun siýasatlar. O siýasatlara hemmesini başymdan geçirdim. Häziren geçirip ben o oýlara zatlar hiç içine goşulmak, goşuljagam bolamak. Elbette öz biçiňi diýerler, Awganistana da, Siriýede da haýsy ýurtda tutupgör, dünýäň haýsy kunjogyna ýaşap beremmeseňiz, gynçylyklar bardyr. İşsizlik bardyr, pusgujurlyk bardyr, jinaýet bardyr, para almak bardyr. Başga ýarak satmak bardyr, ýa-ni narkotik jesimlerini satmak bardyr. Durly ýagdaýlar bar. Bir dünýede adam ba wagty, dören wagty adam dörenmen häzir şu ýagdaýlar bar. Ondan soň köp wagt geçenden soň islam dinini döreýär, başga dinler döreýär,
başka yağdaylar dörüye. Ama biz begensek, men begeniriyen zat, Türkmenistan ata vatanımızı yankı görüşünü diyalak, Amerika'da da bolli, neil cinayet ettiler, yongum cinayet etip böyle, hadesiz Amerika'nın ya da Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da bolyan yağdaylar türmelerine, ya da başka yağdayların siz hadi olur görünüz ki eşitiniz de görmeye verin, eşitmeye verin. O yağdaylar hiç açan bolmasın ya, urş yağdayım onun ayrıtı. Türlü yağdaylar var. Şu yağdaylardan zaten. Bizim Türkmenistan ata vatanımızda kemçilikler yok diyemek. Hem işi de ağlayan, her YouTube'da da ağlayan, her yurtta da var kemçilik. Ama şu an ne kadar bizim milise değil ya polis yerle. Onun içinde de her hilsi var. Kavsamma ervedemma. Günahsızım adamlara azar vermiyor, günahlarım azar vermiyor, günahsızım adamlara basmıyorlar, günahlarım basmıyor, her hil yağday var. Onun o yağdayı var cidden biz özümüz, vatanımıza düşünceme göre vatanımıza karşı gitmeliler diye düşünüyorum. Her zaten bir usul var, eğer görüşecek olsak, yenecek olsak, şunu düzeltecek olsak, şu düzeltmen uğruna gezmeli, yaxşı niyette gezmeli, doğru fikirde gezmeli, bir keplere, kurumlara yaşlı edip, ya bizim duyguyu, yaş duyguyumuzdan ulanıp, yurda hemişelik barmar yağlar edip, ya başka yağdayları edip, ulanacak bolmasınlar, ya ulanmasınlar. Mesela için, yani aydeyin, Afganistan'da bulup geçen yağda, Afganistan bilen İran arasında kabir adamlar zakon ediliyor. Orşa ise, Türkmence ise kanun doğup. Kanun doğup da İran'ın serhetinden geçtiler. İran'ın serhetinden İran'ın buraları tuttular. İran serhetçileri onları kellerine su attılar. Bakırlı keller suda karp bollu. Kellere madra canı halat ettiğimi yurduna kavuştular da ayettiler. Bir tane iki devletin günahkar. Birincisine İran devletine geçiptir mi, barttır mı, ya bozgunçuluğa ya her hil yağdayda o yağdayı şert bilen neyme hükmen tutmalı ya öldürmeliyen zat yok. Tutmalı, tuttun mu, tutanmadı, onluk yürüyte kızayam cemiyeti var, Birleşen Halkları Koruması var, ondan sonra serhet ollukları var, üye olurlar var, zaten o tapşırmalı. Onun tapşırılmadan o da devletine tapşırır. Ama o yağdaylar bolli, o zaman o taraftan nemezsek, o Afganistan'a ki halkam zaten geliptirler, serheti, neyim için halkara serheti koyupturlar. Serhetten geçmek kadağan, barmak kadağan, senin kanun yağdayı oyuncu olan ağa. Yine şundan yine siyasi yağdayları ulanıyarlar, durlu çıkışlar etiyarlar. Onu Kabul'la, Kabir Oğarlı Doğan Arlaşımızı atlamaz, evine varıp, ilçixanan evine varıp İran'ın ilçixanasına renk çalırlar, anrı verbilen bellediler. Ne hemen yitirecek oluyorlar, ne hemen manisi var. Ne hemen netice kadın yani bir iş edecek olsan bir diplomatik iş etmeli, diplomatik yazmalı ki diplomatın arasında. Kabul bilen Tehran'ın arasında. O diplomatik yazılmış iş etken işin ne doğru o da neye cevap veriyor. Ne bile kıyık bak bulur geçer gider. Ama ne hemen o fakir inata fakir o uluğumuzu fakir oluptur. Ya da durlu yazıda oluptur. Olura kıyınçıyor. Hem de İran'ın içindeki yaşap veren oğan doğrulamada da atlamada kıyın düşüyor. Onları başka tüyükler yerler. Kada kanun dök veren, bir narkotik satıp veren ya psikovuculuk etip veren, cinayet etip veren yerler kokuyor. Yok, Afganistan'da Türkmen doğrulamada ya Türkmen devletin tavavatı yok. Onun hem bir insan. Onlar iktisadi tarafta mecbur bulup şu bozgunçuluğa ihtiyarlar. Şimdi Pakistan'a ihtiyarlar, İran'a geliyorlar. Ya başka yurtlara ihtiyarlar, türlü yurtlara dağıtırlar. Onun içinde de kavsamma ervedenme. Kârlar vatan dini reklam etip böyleler, Vahabisti reklam etip böyleler, propaganda etip böyleler. Kârlar vatan da işecek canı bilen yazıdan parahat yaşayacak. Şu an Türkmenistan devletimiz, şu an Afganistan Türkmenlerine ya İran Türkmenlerine ursat verse yaşamak için ya işlemek için yurtta bir yeri daha düzelse derse en çeme Türkmenlerimiz baracak. Ne için Afganistan'daki Türkmen doğrulamız ya İran'daki Türkmen doğrulamız, Irak'taki, Suriye'deki o yurtların kolasında yaşapıyor. Ama bizim Türkmenistan öz devletimiz kolasında yaşapıyor örnek. Özü biçip özü kesiyor. Ayçak olamak da kemçilik yok deyip, işsizlik yok deyip, işsizliğim ya da hem döretip oluyor, hem ya da hem döretip oluyor düzeltip. Eğer niyet yaxşı olsa. Hem de düzeltecek olsa. Ama kıynansa düzeltecek olan akla kabir yağdaylarda. Uğruna düşen akla. Hükmen bir adam ova hocalığı dikkat etmeli.
Önce işsizligi diketmeli başka şehirlerde, ovalarda nähili kemçilikler zatlar var. Oları düzeltmeli. Ova ýagdaýyna seyretmeli. Neme garalar var, öýsüzler var, ýylsızlar var, başga ýagdaýlar var. Olara eýetçilik etmeli, hosarlyk etmeli, edibermeli, bolmajak zatlar. Ýöne ilçiganaň ewine geçip olur kagaz ýertip ýa hapy sözler aýdyp ýa ýene orada adet näme? Diňe ýürek boşaltmakmy? Ýürek boşaltjak adam her una çykyp bolýan ewine. Dürli ýagdaýlar bolýar. Men şu wagt özüm 37 ýyl daşary ýurtda ýaşap bilen bolsam, görüp otin ýerde haýsy ýurtda nähini bolup geçýän ýagdaýlary. Ençem gedekden mana ilçigana düýne manalky İranyň ilçiganasynyň ewine Amerikada zatda dörtlerle kıyık bağ edip şol zatlary gorkadyk. Ulanjak bolýarlar, syýasy ulanjak bolýarlar. Meger şo ýagdaýlar İran öňkü rejimde, İran öňkü rejiminde ýokdumy? Özüm gözüm bilen gördüm. Näçe owalynyň durup atdylar şo wagt. Men o wagtdan 14-15 ýaşyndadydım. Gurganyň bärsinden goruk diýen ýer baş taýlarda. Ya öňkü döwrümizde, öňkü şahymyzda, öňkü rejimde zatda biziň Evinýän ýa Gyzyl Ähsar ýa uly türme ýokdumy? Rewlesiýon bolana näme üçin onu aýyrmadylar? Gaýtam rewlesiýon bir ýaşanaýyp öňgüde meter ýagdaý döretdiler. Bir tarapdan jemgyýet köpesi, intelligensiýa da köpesi. Gaýtam olaryň hemmesini näki görüşüňiz ýalap, ine görýäňiz 6 milyon 7 milyon İranly ýyldaşlarymyz, watandaşlarymyz daşy ýurtda ýaşap berler. Medem sawatly, ilmli, bilimli, düşünli, işitçi adamlar işlerde de işläp berler, ekonomiýasyna täsir goýup berler. Aýal bolsun, erkek bolsun tawaty ýok. Ve onu biz şuna düşünmeli. Ýurdy zaten düzeltjek bolmaýar. Men ýa Facebook'umda ýazdım. Şeýle Awganistan ýagdaý şeýle düzelermi? Onu siziň ýurduňyz nähiledi? Ya biziň ýurdumyz nähiledi? Ýazdım. Şoň manysy bar. Düzeltjek bolan akly. Düzeltjek bolsa näme asyrdan asyra geçipdir. Nesille geçipdir. Ýyldan ýyla geçipdir. Ençem ýyl geçipdir. Näme üçin düzeltmenlerler? Näme üçin ugna düşmenlerler? Indi bir azacık bir mesel için ata vatanımız Türkmenistan parahatçılıkta käbir zatlar edip ýör. Käbir işler edip ýör. O da ne öz başta bolarsan, öz başta bolmadyk bolsa bir ýagdaýam bolardy, ýokdy. Onu özüm şaýat da diýir şaýat 1991-de 95-nji ýyla çellene ähli ýagdaýlar döretdiler. Gelli Wahhabistler Wahhabi dini zatyn reklam etdiler, propaganda etdiler, nohurlaryň arasyna, Azerbaýjanlaryň arasyna, İran gelli şoň ýaly işler etdi. Ya o Awganistandan İrandan narkotik geçirýärdiler. Birintikler satdan şo baýa gitdiler. Haram yer haramda çykar diýýär. Soňam ulan Iqbal nähili türmede belli boldy. Nähili ýagdaýda zatda. Indi şo ýagdaýlar Türkmenistan ata watanymyz arasalady. Indi şo ýagdaýlar ýok. Ba bolsa da az tenek. Aýçaka paraxorlyk ýok diýip. Aýçaka owruluk ýok diýip. Aýçaka pysgyjylyk ýok diýip. O hemme ýurtda bar. Emma o ýurtda bar diýip eneme öz ýurtunda bar diýip o öz ýurtunda bagdady beýt göreş bolmaýar, beýt aýryp bolmaýar. Onu öz döwletiň özü çözmeli, ýawaş-ýawaşdan şu zatlaryň garşyna göreşmeli. Onu da göreşip men özüme şaýat boldum. Begen gaýdan şo boldy, narkotik ewine geçipdir. Parahatçylyk diýsen alyp barýarlar, diýsen asudat barýarlar halk. Her kim diýen şükür Hudaýa, şükür unumuza şükür diýär. Gynansalam Türkmenistanyň radiosyna, telewizioruna şu hakyny hiç açanat aýtmaýar. Awganistanda näli ýaşaýyş bar, näli durmuş bar, näli syýasy oýlar bar, ýa Iranda näli oýlar bar. Eger men elimde radio, telewizior bar bolamazdy. Elimden gelýän goýamazdy bir sahypany zaten şo işleri ederdim men. Syýasy ýagdaýlar düşünürdim. Ekonomi ýagdaýlar düşünürdim. Başa durmuşda näli ýaşaýyş durmuşlar ýagdaýlar düşünürdim. İşde başarsam iş tap bererdim. Öýside başarsam öý bererdim, yer bererdim. Emma berdi muhtuna diýdi, onlarky neme berýän, kredit pul berýän, halkyň özü şonu dolanýar, soňam gel döwlete tapşyrýar. Bir normal ýagdaý döretsen bolýar. Emma gyýyk baga taşary ýurtda hatda men pikirim boýunça uçjak gadyňyz ýok. O da kimin oýnagy bol? Kim oýnagy bol ýani? Özüňki özü watany ýok, öz watanyna barp bilenak, öz ilini gülüne barp bilenak dogan garnaşyndan bizar näçe gedegen başga ýagdaýlar döreden kime? Kimi oýnagy? Boş gurundan mı? Yürek savutyan görýän nemede YouTube'larda zatlarda diňe yürek savutmak. Gyýyk bak bilen aljak goýjak zadyň ýok, uçjak zadyň ýok. Bir halga iýligine täsir etjek zadyň ýok. Her näsen biz onlarky türkmenlerimiz dinine berk. Ýurduny berk, parahatçylyga berk. Birek syýlamakda, hormatlykda diýsen berk. Hasan gowan gaýtdym, biýsen gaýtdym.
Yoksa ben çıkaydan bir 14 yıl oldu. Näme üçin ata vatanymı ilme günüme gowanmaýyn? Näme üçin paragatçylyga gowanmaýyn? Görýän başga ýurtlarda şol da ýok. Ine görüp otin Kanadada ýaşap ber. Kanadada ýaşap ber näli putgujurluklar bolýar. Näli ýaraglar satylýar. Nireden gelýär bu ýaraglar? Bir narkotik koçuda yatan adamlar nireden nimet ýerler? Narkotik bilen zaýlanýarlar. Biz zaýlanýan sebäpleri näme? Yurduna barıp bilinakmy, aş çekýärlermi ýa başga ýagdaý barmy ýa şonuň maşgylasyny bulaşdyrýarmy aýaly erkek bilen ýa olan şo bilen başga ýagdaýlar bilen. Medeniyetler dengelenakmy. Ýa-da mesela şu ýurda benjur bolup gelýär. Gelýärler, maýa goýmany maýa goýarlar, ençem pul işletýärler, gadan jetýärler, gawaýyp şonýar. O ýagdaý gowzat. Emma käbir ýagdaýda oýnap bolmak ol düýbüne nadogry. Ýöne men aýsam, aýtmasam mümkin size täsir ýeter ýa ýetmez. Sebäp men o galyba giremek diňeş näme bir görseler, näme aýsalar, näme diýseler ýa pul üçin ýa başga üçin işläýin. Ýok, o zatda. Bilen ata-babamyzdan göreş geçipdir. Onuň ikinji jahan uruşy. İkinji jahan uruşy kim döretdi? Näme üçin döretdi? Näçe milyon adam ýok boldy? Näme üçin? Watan üçin. Ýergün üçin dogan arnaşdan getdi faşist hökümet sürmesin ýaly. O. Berdimuhammedoviç Gurbanguly Berdimuhammedoviç onu görüp otyň kakasy onu ikinji jahan uruşynda göreşen. Ýa şu meňdeşler, diňe hökmen onu adım tutmalydy, ýa şu şahsy görmeliydi, hukumatyň tutmasdan ata watan gözüňi tutup görmeli. Birinde kemçilikler var. Kemçilikler azatda cemiyet meselesi. Emma kemçilik üçin näili görülşilýär? Näli düzeljek bolýar? Düzeljek bolýarmy? Şoň uğruna düşýärlermi? Ýa şu kemçilikler köpeltýärlermi? Ödüňe görüp otyň. Şu zatlar düzeltmeli. Aýdan diýengeni boş gurduğun haýry ýok. O şu an Awganistanda Türkmen dogullamaz. Onunki Türkiýede ýa başga ýurtlarda ýaşap berler. Hiç açan bardan Kabylyň ewine Kabylyň ýyçhanasynyň ewine ýurduna zadyna karşı gidenaklar. Näme üçin gidenaklar? Sebäbi barsan barmasam öz watanym öz ilim günüm diýe. Awganistan Türkmen dogullamyzda iň aşağından 40-41 ýyl uruş tejribesi bar. O da kanly uruş. Din uruşdan başga, kanundan başga zat eşitmediler, görmediler. Onu da şolun içinden şairler çıkıp oty, ýazgyçylar çıkıp oty, alimler çıkıp oty. Ýaşlar düşünüp oty näme oýnuny. Ema oýna bolanaklar. Arkaýyndan watanyny gitýärler, arkaýyndan gelýärler. Türkiýede kimligini alanma almak barn, onaki Türkiýeň kady kanuny ýitgeçek bolýar käbir ýagdaýlarda. Ya ýene ýitgeder. Ya oň başyna da oýlar getirjek bolýar. Saddam Hüseyniň başyna getirişler ýaly. Saddam Hüseyni Irana garşy ulanyrlar. 8 ýyllar, ondan soň Kuweytde ulanyrlar. Öňe men YouTube'da aýdyp geçipdim. Şoňa ýagdaý bolup da inenemi başga bir ulanjak bolýarlar, başgalaryň ulanjak bolýarlar. Biz şetrenç, şahmat ýaly oýun. Şoňa ýagdaýlar biz özümiz näme etmeli? Her näse bir pikirmi teýýarlamaly, pikirmi bilmeli. O baryp koça çykyp ýa ewine baryp etjek işiň näme? Näme etýär? Gaýtyp ýyçhanaň adamlara gülýärler, bilen gorp berşlerini, oýna gorp berşlerini ýerler. Özlerine ziyan ýetirýärler, ýurda baryp biler ýalaklar. Dogry ideolojiýalarym ýok diýär. Bir dogry pikirlerim ýok diýär. Bir bilýän zat sevgin çaba söz. Ya ýurda baryp bilemez. Falan edip bilemez. Ýurda özüňiz baryp bilemez. Özüňiz ýagdaý döretýäňiz baryp bilmer ýalak. Her döwletiň bir öz eýesi bar. Menem onuly ki ýurdyma baryp bilýän. Baraýyn edim. Barjak bolanmak. Durly ýagdaýlar, durly sebäpler bilen. Bizimçe aýraçylyk çekip bilýäs. Emma hiç semir oýnap bolamyz. Şoň üçin ýaşlar, men size aýtýan, öz şahsy pikirimi aýtýan özüňiz bilin. Siz özüňizde kelle bar. Men özüme size nesihat berjek oturmak. Men her gaýdak aýtýan, aýdan bize şahsy pikirlerim diýip aýtýan. Öz şahsy pikirim. İşiňiz bolan, işläp beren bolsaň, iş tapmaýan bolsaň birek iş kömek edin. Okuýan bilen bolan. Başga görüňde başga ilçhanalarda, zatlarda, şu saytlarda, webloglarda var. Nirde iş var, nirde ýok. Nirde okuwa, başga ýagdaýlar bar. Onunki Filipin adamlaryny iştade gelip böyle. Hytaýyň adamlary gelip, haýsy ýurdun atlaryny tut, şoňdan adamlar gelipden şoň çağlaryny saklap otyr. Şu ýurtlarda beýler neft ýokmy, gaz ýokmy, paxta ýokmy, buğday ýokmy, baýlyk ýokmy? Emma döwlet başga tüzülçe diýär.
Şu taraftan ekonomi taraftan ya işsizliklerden kıyınçılık çek geliyorlar şu yurda. Ama hiç kayısı yurduna karşı giden hak. Katem işlep adet edip ya okap adet edip yukarı derece alıp da onları ki ene tadını sakla otuyorlar. Yurduna cahit alın otuyorlar. Nail maşine de otuyorlar. İnele ki. O da görüyor siyasetin oyunlarının biliyale ne diyeyim. Men aytacak olan zaten men para kaçılık söyleyenim şu sebepten aytyan. Men ata vatanımı söyleyenim ne şunun için aytyan. Men atam babam doğulum kardeşlerim yaşaptırlar yaşamıyorlar yaşarlar inşallah. Sizin hem doğan kardeşleriniz yaşapıyor yaşarlar. Ama siyasetin hiç için oyunu bolma. O da kimler siz oynayacak olmuyorlar. Bir videoda görüyen zaten bir 15 minut ya 20 minut olsun ya 1 saat olsun. Başından sonra çilediğimler koyan kepler ne durlu olup çıkıyor. Ya ayçak olan dedim imanı yok. Aytyerler çağın gücü ayağına diye. Ulalından sonra biline diye. Karanından sonra diline diye. Bulan da diline. Yurda barıp bilin aklı. Ayçak tahtarına ayt oti. Bulaşsa da ilin oğlan uşağı ulaşıyor. Taat yok. Bulaşıversin. İlin oğlu ilin giydi. Öleceğim şol, güleceğim şol, ağlayacağım şol, hemmelecağım şol. O yurdun içindeki yolbaşları da atları onları tavatı yok. Aydırla diğerle koyarla diye. İt yürür kervan geçe gider diye. Bir önden gelip ayrılanlar atlar. Şunun için bizim adam ha, bizim düşünceli, bizim ulukan adamın ne bir ne diye ne an düşüncem yerine ne kıyınçlıklar görüptür. Ba yok diyemizak, hiç açan yok diyemizak. Ya yüzün yüce korkturamızak. Paraxorluğum, işsizliğim ya başka yağdaylarım, türlü güdük gürleşlerim bizim psikologiyamız bana dengelmiyor. Bizim an düşüncemiz bile dengelmiyor. Yönü kaçı zatlar. Ve öz başta bir taraf karşı zatlar da doğru mümkün kağıt yüzüne ya da konstitusiyada bolyandır, bağdır, yoktur. Ama bir nemeler var. Burada başarısıyla oynayacak da zaten Amerikan oyunu ya NATO'nun çilelerin oyunu ya başka yurtdaki yurtların şulan oyunu, başka da yuşa yurtlara ziyan yetirecekler. Gözümle gördüm de yaşap benim vaktim. Neşeleri arasalar yurdun içinde. Ne yurdun dışından bir kıyık bak, anlı ve yerler böyle de ümsüm olur. Gidecek yer yok. Ayderler, diğerler koyarlar, özleri, ayıp koyarlar. Koyak ederler, yüreklerini savdarlar. Ne hemen. Adam bir oylanışıp, bir nemedip, bir kurgun edenine ya bir iş edenine bir oylanışıp, onun netice alır. Netice ne netice veriyor? O aydırlayan zatlar boş kurgun hiç ili fakt yok, dokument yok, ay falan, pimdanip. Gözüne döneyle Azak Radyası'nı da mı geçirdi bu? Azak Radyası gözüne dönen 70 yıllar, 75 yıllar boş kurgunlar ayet bir damarından turup ayet ne hemen bitirdi. Bunun Masar'ın radyası, şeytan radyası koyduk. Sonra Atay hocam gıybatçılar diye koydu. Benim bunlara yürek olan karasinek diye koydum. Dine karasinek. Dine yürek olu yerli. Adam da aylanacak ol yerli. Devleti halkaya karşı, halkı devlete karşı şeyden kim bulaşacak olup, kemçiliklerden peydalanacak olup, şeyden bulaşacak olup, ondan falanca adam ölürdü, falan iş etti, falan türme vası, falan iş etti. Onu göre otuyum. Nemeyen türmelerini. Amerikan türmelerine ehli yadaylar da vardı. Hadira koçan taşını net öldürüp yiyorlar adamları. Genç böyle. Türmenin içine ne ehli yadaylı bollarını biliyor musun? Hiç bir jurnalist koyan nedirler? Yani mortkaçın demokratik deyip adını koyuyor. Adını demokratik koyuptur. Demokratik deyip ya İslami deyip ya yeni bırak hem böyle at. Ama da neftin kadın ya başkalarından üzerine anlardan ayrıtın oturup gururlayışıyorlar. Radyoda, televizyonda görülüşün aklı ya gazete yazanakları o zatları. Yazamıyor bunlarla. Şunun için oyunu olman diyecek böyle. Özünü görün. Ben her yerde aytyan, şahsi fikrimi aytyan. Başını dik olsun, canın sağ olsun, gayret edin, okan. Okudan ma peyda. Düşünceniz eskiye. Diplomanı kabul etmeyen başka yardımcı onu da sizin abrizavaniyanız ya savudunuz olsa şunca kavuldur. Ya da yani iş taraftan kabir iş redaktör olmayan başka işin uğruna çıkıyorlar. Onunla ben Türkiye'den haberleş otella. 10 saat işleyesi. Beren aylık kulluğun işli diye. Hani o tadı sendika. Hani Profsayız. Hani halkara kuruması. Hani Birleşen Halkara Kuruması ya başka yerlerde adam hukukunu koruyorlar.
Biz şoňa da razy diye ýurtdan kaw mesele bolýar diye. Oňa adyna, o döwletiň adyna näme boljak? Ya Türkiýe açyna mı Türkiýe bolup ber. Ona ikinji jahan uruşy oturdu. İkinji jahan uruşynyň Sowet Soýuzyň näme ýa-ni Germaniýa batdan işlediler, daýatdylar Türkiýe halky dady. Onu özünü tutup ber. Sowet Soýuzy dargady, şonu gitdi hem Sowet Soýuzy respublikalarına, cumhuriyetlerine zaten işlediler. İnin ne adam bolup ber. Turistin adam arkasından adam bolup berler. Şonadan öyle ki utanmadan Libya'ya girdiler. Arap yurt. Ya Suriye'ye girdi. Ya öz nemezini, öz halkını horlap ber. Yine Türkiye bizim devletimiz. Ona aytacak bolsam. Bunun arkasında durarsın hava. O neme dersin bu oylar hazır yine 5-10 yıldan son görürsün neticesini ya 3 yıldan görürsün. Şu Saddam Hüseyin'in başını getirdiler, oynadılar Saddam Hüseyin'i siyasi ýagdaýda İran'a çözdürdüler. 8 yıl uçtu, son Kuveyt'e çözdü. Son oyuna oldu, son bilip kaldı. Şeyler, onu son Amerikan özü çözdü. Onun halkara kuruması oturmalı, halkara neme hukukunu nemetmeli. Halkaranın özleri dev oturlar. Kusurda başı yurda girip. Yani Türkmenistan devletinin hakkında ya kimler kurulmadı oti. Hiç zaten imanı yok. Hiç zaten ananın aklı. Adam bir anan ya lazım bir faktım, bir vicdanım, onun ayretin kurdum. İlem sen izinde gelse, izinde dursa. Ha boş kurdum da ne mi? Keşke bir imanım ile kurdum arasında gururda bolup yaşamalım olsun. O da der. Özüňiz bir gözüňiz döne ne mi diýen size? Ogur diýsem ma töhmet etýäňiz dersiňiz. Yalançy diýsem töhmet etýär dersiňiz. Neme boş gurumlar, faksız gurumlar aýtýar diýen onu töhmet etýäňiz dersiňiz. Özüňizden şo ýatlar edip otýaňyz. Başyna soňuna çyle öz videolaryňyzy bir görün. Ya geçen hepde ya kepde menodal videolaryňyzy görün YouTube'laryňyzy. Özüňiz analiz edip görün. Nerede näme diýäňiz? Nerede näme söz ulanýaňyz? Ýekekeden. Inne oturup dem ýaşlaň duýgusy bilen oýnaýarlar. Han gelip oynap görjek bolsalar, biziň duýgumyz bilen. Hiçden oynatmaz. Oynatmadığım şu açelle. Yaşasın parakatçılık, yaşasın ata vatan, yaşasın gençlik, yaşasın asudalık. Mıdam kapyňyzda toy bolsun, Türkmenden bolmaz. Toy atna şeýlen. Hiçden ya tutma, ya tut, oňşy ýurtlarymyz tutup ýörler, häzir onu içerler. Koronavirüs Covid-19'da inni tapıldı. Bir yıl bäri, näçe ay bäri. Onun öňçe näme birinçe urşlar. Onun öňçe näme açlykdan, işlikden näme ölüp gitip ýörerler var. Cinaýet etip ýörerler var. Burada başarsalar yararlarını satacaklar. Başarsa bir o ýurdu bir ýurdu bulaşdyrjaklar. Näme üçin? Näme neft gaz üçin, baýlyk üçin. Bizim öz devletimiz onu iddia mi? Hiç can etmer. Bula öz goýulasyna jokop, ýa-ni Siriýanyň, Türkiýanyň Daşary Ministrligi öňüne çykyş etdi. Bula bize diktat edecek bolp öyle diýe. Ol işet, bula işet diýip. Onun bütün halkara devletin arasında ilgilenecek korkar ýerler. O cinaýet etdi, bir cinaýet etdi, falan ýurda çözdü, falan filmeden. Özlerin çözýänem, büro berýänem özleri. Bak, Şili'den tut, näetdiler, Alandan başyna näme oýun getirdiler. Son Pinochet neme başyna näme oýun getirdiler. Ýençe adamlar gyrdylar, daýatdylar, waýanyla Pinochet, ýa-ni Şiliňki, Çili ýa-ni ondan soň özüni neme etdiler. Günäkärlediler. Görýän bolýan oýlary. Halkara hani suutbamy? Suuda çekildilermişler. Ýençe cinaýet boldy İran'da, Awganistan'da bolup, Irak'da, Suriýede bolup ýerler. Haýsy bir cinaýete çekilipdir? Hiç haýsy. Pul ýasýarlar. Pul ýany $1000, $10,000, $100,000. Kärlerden dämiş onu ýaly satyn alýarlar pul bilen, gurulacak adamlary. Şoň üçin oýlaryň soňuna seredin. Soň görüň ýagdaýlar. Buman kelleňizi agartmaýyn, başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun, gelin bir aman janyň bir aýdymny dinläýäli, täze döretdir, gawaýdym, goşgy, kim bir goşun ýadam bolsa da janyň sag bolsun, baş dik bolsun. Elbette ýurdumyzda, watanymyzda paragatçylar gowanaýdyň, büýsanaýdyň, mine şoň üçin tam gowanýany, büýsanaýany.
Bizden öňçe nesli ýaşapdyr, bizden soňam ýaşarlar. Emma hiç için vatana iyile güne ziyan yetmesin. Şol paratçılık var öyle. Göklüm bulayıp bahar ayı gelende men seni yatladım, seni yatladım. Bülbüller sayraşıp uçup kolunda, nazlı yarım erdem seni yatladım. Bul bahar gelendir güllerin açıp, çar tarafa müskiyen berin saçıp. Totu kuşlar sayrar yana göçüp, can seni yatladım, seni yatladım. Dağın sapırlık bildirdi bana, geceler ağlar men dostlarımdana. Köp kumar oldum ülkem sana, her zaman yatladım, seni yatladım. Öz ülkemin toprağına zar oldum, bu diyarda yaxşı olsam har oldum. Dost diyarı bir görmeneler buldum, oh seni yatladım canım yatladım. Başka gülden farkı vardır bu gülün, sayrası gelendir görse bülbülün. Ey ülkem belentli pesli varçalın, vakşonu yatladım canım yatladım. Bakşa ilden farkı vardır bu ilin, belentli petlice kollerde çilin. Azat duaların eylesen seylin, vakşonu yatladım canım yatladım. Her bende ki öz ülkesinden meşhurluk bilen iki çıta düşüp, öz ülkesini sağınıp gören, öz ülkesinin kadrini bilen, öz hakına ikram eden ayrı düşen o çiftleri, müşkillerini asan eylep öz ülkesine getiresin. Namadilerin çağında şu paslı baharın hem gök ve otların kösüp, bu otların kösmek icazeti verilen zamanında benim dileğim hem Allah dileğinde kabul olup hem de bizi Sağ ol amanca. arkadaşlarım ki izliyor, hem nelerine kızın selamlarını yolluyorum. Dualarım kabul olup inşallah öz ülkemiz